Men özüme gowy diýsem, siz maňa erbet diýäňizmi? Tamam, bura. Türk kişi akşam rastmı sen? Sana sonra bura. Hemen ağacı yok kimin? Sen aytma. Sana sonra o seret, o tak seret. Bura. Şu yana diýäň mi diýip gitdi biri. Atam öyle etmişetlermiş. Niye gidiyor biliyor musun? İnta gidiyor no? Ana dur. Doğru mu? Böyle ya bırak sağ ol. Atam öyle etmişedi. Salam bırak. Doğum yaşmı? Evet bırak sana sonra o. Ver. Şu diýäň mi diýip sonra berýäň, soraýan video. Şol kimden diýäň mi diýip soraýan? Men görýänleň hemmesine diýen şol. Ha, görýän adamlara. Onu sen nerede kimle gurulýan da soň niýe gitdiň maşina bilen? Onu bara aýtjak gelýär. Sen maňa aýt diýäňmi? Ewa. Bolýa. Wapşeda. Dura bilello. Haçanda söýgüliňi 1-nji aprelli oýnajak bolanda. Bala. Şunu 1 aprelle gowy etip oýnaýynmy? Menin sana aýtdyk zatlym bar. Näme? Men sana bir sapar ikilige tutdum. Näme? Ay gaharlanma sana balam. Oyun etdim. 1 aprel ho. Meninki 7 oktyabr. No. Vay esasız lan tolgüler yüzün gülmesin. Ne? Biz işleydi. Miyedi. Dağıt qowçulukmy? Goşuňdadyň eýin altyn bolyn. Ey, büyü var mı? Nam sediyen naydınız. Näme üçin? Geleceğimle sevuştum. Be. Ey, karoçi, bir hepdeler sevuştu geldik. Yatamızda da aramızda. Yastık koyup yatan mı ola geleceğim. Şu yerden yanına vardım, ediydim. Men seninle yarışmak için dağlara aşık geldim deyip. Hey koy sana. Bir hepdeler yastıktan aşık bildin sen dağdan aşağın geldi. Atam neymiş sen olup görsün ha? Ay atam menen tapsın pele uzun itirendim. Ne oldu? Söyleyeyim var ha. Hemme da ulusunu govoryan yedi onu ne ullu kanka usallam. Koydun o. Indi mun hazır satsana. Marda köpürlü uluğalar var anne şey. Vallahi aynı o kavuşmağın. Ben hazır mun satsam. Direne tade bit kavuşur alacak. Eşmin hayranı alyan o atam. Mardaklılar var ha. Gençlerin gıydiğinin ili ol. Uluğalardaki aynı kavuşmağın dene gelirler. Ettiniz şeyin kavuş. Baka ne açedi? Ne açı? İn ardan illi mat in gammadan 300 var. Wow, ulan niyeden taktım o kadar? İğne salı verdiler hatta. Görün mü? Görün lan. Atam, şu görüyen krasok kolundan biliyor musun ne mi? Ne mi? 18. Ne mi lan ya? 2 volt geliyen. Atam, oğlunun yanında üşüğünde var ha. Dost, jenkan, niyeten giyinir yana diydirecek olsa. Yine uluğadırdaki aynı öyle geliyen. Gördün mü? Atam. Jenkan kop oluyor anam. Hoptamak oluyor ben. Atam, aynı o. Tamam işliyor, doğum işliyor. Mesele yok. Nereden tapyanlarım ne lan? Yakruan gayet gelinler, mar devleşler, uluğadırdaki aynı jens kokuşmağında yine himmağında in yukarı, kaçtı ve in amat. Bakavlen galaşlar. Hey, maloy kamera var arayı bana dinle. Ha? Kamera var arayı bana dinle. Yat kesik besaro. Мы решили поменять английский язык. Полностью. Barın söyle, şampun daşına şampunu. Nana bilen ubitang, nana bilen niguala. Mahima bilen, magiş bilen ubitang, magiş bilen niguala. Теперь мы все с этого момента будем читать вот это как махыма, а вот это как магиш. Mahima bilen, magiş bilen ubitang, magiş bilen niguala. Да, я знаю, что человек не обязан знать все на свете и может ошибаться.
Но в некоторых случаях это смешно. И опасно. Но больше смешно. Mashin iyidna zaryatnikkerisi denler kızlar ya. 110 voltdan 400 voltgacha tok berýär maşin. Для тех, кто не понимает туркменский язык, чувак говорит о том, что вот этот вот машин вырабатывает ток напряжением от 110 до 400 вольт. Но на самом деле розеточка выдает 110 вольт мощностью 400 ватт. Если кому что непонятно, то можете посмотреть вот тут. Здесь все понятным русским языком написано. В принципе, осуждать человека неправильно. Ну, подумаешь, немножко ошибся. Там буква В, тут буква В. Ватты, вольты, кресло, диван. Кому какая разница? И раз уж мы говорим сегодня о настоящих профи, то давайте посмотрим на настоящих профи. Давай herkes görelim. Barlak görelim şunu. Yürütülen dinzel yaptık. Oğlanlar ben masaya dektik oğlanlar. Ben nisip edilen oğlanlar barlalım. Allah canlara ihlas ettik. Boş sıkmalım oğlanlar. Nisip burada. Han yürüdük. Al gördüğünler. На самом деле выглядит так, будто ковер-самолет поймали ученые и пытаются разобраться, как он работает. В принципе, это же хороший такой скилл по жизни. Им можно вообще везде абсолютно щеголять. Я могу на бегу ковер порезать. Отлично, но как это связано с нашими пельменеварками? Никак, но я ковер могу порезать на бегу. Вы же в курсе, что вы на собеседовании? Не, вы не поняли. Я могу порезать. Окей, вы приняты. Ковер на бегу. Так что, дорогие друзья, не забывайте учиться, не будьте ленивыми жопами. Читайте побольше книг, образовывайтесь, получайте образование и... Что там еще надо было? Так, где мой текст? Не забывайте улыбаться, потому что смех – это одна из реакций человека на юмор или щекотку, проявление которой включает в себя специфические звуки и непроизвольные движения мышц лица и дыхательного аппарата. Вот так вот. Boykanım ne yani? Düğün onlukta bir vakit gördüm da. Yo men boykodur men iyi demeden ben özümden avar tutulan. Sen ne avar tutulan? TikTok yüzde konuşmalçı ayka tuğulunu akkauntda köpül vurdu. Men adına sen orijinalını anlayan başka hiç kim anlamam. Men iki tane account var. Bir account'umda öz suratımdı. Biliyor musun? Bir account'umda da koyun el fasıldıran. Şöyle iki account men ki. O yönü men adım account açılıp gidip betiyor. Men eyle account'dan gitsin tanıma koydum. Benim yüreğime düşüyorlar o konuşmalçı. Ben tanımadım diye bir çıkan. Doğru sen kayıpandan. Ben için orijinalını görkez böyle suratımda. Ya orijinal man bir ne öz suratımdır bir ne de koyun el fasıldıran. Bak yapacağım. Şöyle boykan. O iyisin düzgünlük. Yani benim devran bile ne manır ve çıkıyor bunlar. Gat erve değil. Kişiler hareket tavuk. Attan mı yuvası? Atsapo attan ne bariyerden tutup ama o dünya katma şu adam abi tuğuyla mı? Ayva ya. Bir gün Keman gözüne gün düştü ve on qaharı geldi. Şondan soň günün tutulması peýda boldy. Kema birinci klasy gutarandan soň bir kitap ýazdy. Inni oňa Wikipedia diýilýär. Kema bir gün altyn balygy tutdy we oňa 3 tane arzuny aýtdy. Bu Kema. Bir gün Kema okuwa gidesi gelmedi we ýatdy. Inni her hepden 7-nji güni dinç güni diýip aýtdy. Kema bir gün öýüne gelende çyrany öçürýär.
şey dip giýje döredi. Bu Kema. Näme işläp oturýarsyň? Gelin may. Oğlum ýalsymy? Oku döwründen gowy berýän gyzym gelip durýar marketimize. Wah! Saçsagynyň uýundygyna daýyn seretdiňi. Beýdip gözülip durmada ýanyna baraýsyn o. Barsam dilim tutulýar. Aýdy bilem o gowy ista. Aýwa, men sana gowy kömek edeyinne. Ine şunu eliň alýan. Ulaňa dakkan. Jaň etjek sana. Özüm sana kömek edýän arkaýynma. Söyleme. Bolly. Sen ýöne men näme diýsem şonu aýtalagyn bolýan. Ýa diýtiräýmegin. Bolýa, bar. Esli adamy. Hawa. Hemme zat gülýäli. Bar berýän. Bolly. Salam klassdaş. Vay, salam klassdaş. Berdi işleýänmi? Hawa. Tuweleme süýtlijekene. Tuweleme süýtlijekene. Dur beý diýäýmegin. Näme diýäňiz? Maňa raýtdym klassdaş. Onu diýme diýä. Hawa. Gowy. No, Sana köpdenler bargaç aýdaýyn ýetdi. Köpdenler bargaç aýdaýyn ýetdi. Bu çagaşlaňa ullu kanjakana ya. Bu çagaňa ulken. Näme diýän klassdaş? Yamağa. Ne ýörana otaýdy gowzatlar bardan. Oy, men matkar edýän bir ýerde duraw. Seni görsem alzyra berýän. Seni görsem alzyra ýadymda. Ýadyňa düşýärmi? Ýadyma düşýär. Naryňa tuwlemekene. Naryňa tuwlemeken. Näme? Maňa raýtdymmy? Yo, tuwlemeken. Gowja çaşkalar bardyr. Klasyň içinde iň owodany. Iň owadan senden däre. Ey, matru. Tumaro. Vay. Aýdypdyňa. Näme? Haňa diýemak diýany bu lostoldyň bar. Yo, döktüler bir zat otak. Ey, matkar etdim o. Bir ýerde oturaýda gürülip sokbolsaň o. Minül kemmeňel. Sen aýsyn. Yıldızsın. Bahalar näden boldy? Bahalar näden boldy? Näme? Gürlem onu. Diýme onu.